Salam, hormatly dinleyijiler. Meň adym Nur Muhammed. Ýolumyzda sanylygyny geçmekde ol işler alym. Barlýar biz hem fursatdan peýdalanýan dikkatiňize matematika, fizika, himia ýaly tahyk gylymlary ýetirmegi online sapamyzda ýetirmegi makul hasapladyk. İlkinji dersimiz himiýadan başlaýar. Himia, siň köpüýdemi düşünýänsiňiz, himiýany öwrenýän bolmaýany käbirleňiz diýär bolmaňyz mümkin. Himia başy kyn, şol sebäpli hem soňky sapaklaryny kynçylyk çekýär. Himiýanyň siz 7-nji klasdan öwrenip başlaýanys himiýa sapagyny, şo 7-nji klasyň kitabynda kesgitlemesi himiýa maddalary, olaryň häsiýetlerini, bir-birlerine öwrülmelerini we şol öwrülmeler bilen bolup geçen hadiseler öwrenýän ilmdir diýär. Hormatly dinleyijiler, has düşünüp ýaly şeýle bir deňişdirme deresimiz gelýär. Siz sendik bir dil öwreneningizde, misal üçin türkmen dilinde A, B, Ç şeýle elifbiden başlaýanys we 30 harf, şu 30 harfyň esasynda söz düzýäňiz, sözlem düzýäňiz we olaňa özara gramatik baglanyşy bolýar. Şoň netiçesini garap düşünüp bilýäňiz. Edil himiýa hem şular ýaly bir dil bolup durýar, ýöne bu edil bir türkmen dili ýa beýleki dillere meňzeşdäl, bu tebigatyň dili bolup durýar. Himiýanyň biz tebigatyň dili, himiýanyň öz dili bolýar, oňa elementler diýip bilersiz. Näde tebigatda görýän ähli zatlarymyz şu 118 tane elementden ibaret. Mysal üçin demir, alümini, galay, kislorod, azot, şoň ýaly size ma'lum bolan käbir elementler sanaپ geçdik. Bu kısım kitabymyzyň daky periodik tablica hem men PubChem internet sahypasyndan aldım. PubChem diýen saytdan bu biraz özgörtlen görnüşi ingilis dilinde ýa-da latin diline ýakyn. Şu biziň görýän periodik tablicamyz. Biz himiýada himiýanyň 7-nji klasynda şeýle 1A topary, 2A topary, 3A topary, 4A toparynyň elementleri, 5A toparynyň elementleri şeýle ýa-da inert gazlar diýip öwrenýän bolmaňyz mümkin. Siz bu diýmek siz edir bir elifbiň harflaryny öwrenýän ýaly gözüňize getiräň näme üçin şolardan başlanypdyr. Siz dil öwrenýäningizde elbetde ilkinji not elifbiňden başlaýan. Elde şoň ýaly siz himiýany öwrenýäningizde de ilkinji öwrenip başla 7-nji klasdan siziň şu toparlara bölüp elementleri öwrenmegiňiz has zat. Elbetde şo elementlerden başlamaňyz wajypdyr. Sebäbi şoň esasynda siz geljekde himiýa tebigatda bolup geçen hadiselere has içgin düşünmeňize ýardam berýär. Bärde biz ýene birinji sahypamyza dolanyp gelelim. Himiýa biz maddalar olaryň häsiýetlerini, bir-birine öwrülmelerini we şol öwrülmeler bilen bolup geçen hadiseler öwrenýän ilmdir diýdik. Ýene bir gede gaýtaladyk. Şo madda diýmek bu gowrunma massasy bolan istendik cisem. Hormatly dinleyijiler, biziň daş döwrümizde görýän ähli zatlar maddadyr. Görýän kompýuterlerimiz bolsun, ýan imtlerimiz bolsun, ýa-da howanyň özü bolsun, ösümlikler bolsun, haýwanlar bolsun, hemme zatlara şolar madda diýilýär. We görýän ähli jisimlerimizin hemmesi biziň şu 118 elementden ibaret. Hormatly dinleyijiler. Käbirlerinde az 10 elementden ibaret bolupdylar, käbir 5 elementden, käbir 2 elementden ibaret bolupdylar. Mysal üçin misal su H2O. Görüşüňizde 2 elementden ibaret. Birinji elementimiz şu vodorod, ikinji elementimiz kislorod. Ýani vodoroddan 2 sany. Edil siz söz guranyňyzda da käbir harflar kerek ulanyp bilýär. Çekimliler bolsun, beýlekler bolsun. Edil şoň ýaly bu himiýada da elementler ýa-da maddalarda käbir elementler 2 ýa-da ondan köp ulanyp bilinýär. Kıskaça aýdanymyzda himiýa giriş, himiýa sapakçylardan ibaret. Himiýa bilen baglanşykly käbirler hem sanaپ geçsek, hormatly dinleyijiler, himiýa injenerçilik, neft gaz injenerçilik, lukmançylyk, himiýa muallimçilik, ondan başga da owu hojalyk da ulanýar. Soňky döwürlerde has
giňden ulanýan ugurlaryň biri hem nanoteknologiýalar ulanmanda da hime has wajyp bolup durar. Bu derman senaty ulanmaly hem bulara goşsak bolar. Sağ olun, hormatly dinleyijiler, sapamyş şulardan ibaret.